Şu günler Liverpool aýatyna döwlet idara karhanalarının işgärleri köpçülikliğinin paýta ýygyn mögtümine gatnaşmagy ýa-da öz zähmetine derek pul hödürlemäge mejbur edilýärler. Bu barada Atlyk radiosynyň habarçy Tom Mäşin sentýabrda Sewitden maglumat berdi. Häkimetler her bir büdjet idarasyna adam salgydyny salýarlar. Meselem Liverpool aýatynyň baş bölüm müdürliginiň paýta ýygyn mögtümine her gün 750 adam çykarmak talap edilýär. Sewitiň lukmançylyk idaralary 850 işgärni her gün ýygyma uğratmaly bolýar. Adam gorlary iň köp bolan saglyk we bilim pudugynyň daşary Liverpool aýatynyň jemaat hojalygy müdürligi, yerli teatrlar we muzeýler, öý dolandyryş müdürlikleri, elektrik öpçünçilik karhanalary, telekom we türkmen poçta ýaly aragatnaş karhanalary, howa we demir ýol menzilleri hem de beýleki döwlet idara karhanalary hem her gün ýygyma adam iýermeli bolýarlar. Umuman ähli döwlet idara karhanalaryndan ýygyma 4-5 miň töregi adam çekilmeli edilýär. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşmede Atlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 2 hepde töwere ozal täze oku ýylyna girişen Sewitiň bilim we terbiýeçilik idaralaryna sapaklar dowam edýär. Şonuň üçin her bir mugallim öz zähmetine derek pul kömegi bilen ýygyn mögtümine goşant goşmagy mejbur edilýärler. Muallimlaryň okutmaly sapagy bolan soň her bir muallim palta üçin 30-40 manat aralygynda pul töleýär. Diýip bir magarif işgär aýdýar. Habarçymyzyň öwrünen maglumatlaryna görä tutuş Sewit boýunça idara karhanalardan 4-5 miň töwerek adamyň ýygyma çykarylmagynyň talap edilýändigine garamazdan gowuçy meýdanlaryna çykýan adamlaryň umumy sany 1000 adamdan geçmeýär. Ýygyma gatnaşmaýan büdjet işgärleri öz zähmetine derek idara ýolbaşçylaryna pul töleýärler. Her bir idaradan paýta ýygyn mögtümi boýunça bir işgär gurama çökmüni belenipdir. Atlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleri bu guramaçylary daýhan birleşikleriň başlyklary bilen dilde uşup ýygnalýan pullardan peýdalanmakda aýplaýarlar. Her bir idara gündelik adam sanyny çykarýar we toplanan pullary hasaplaýarlar. Idaralar kolhoz başlyklary bilen gepleşip palta ýygyldy diýip vilayet häkimligine hasabat berýärler hemde ýygylmaly paltany kagyz ýüzünde satyn alýarlar. Diýip bir büdjet işgär Atlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Atlyk radiosy maglumatlar boýunça Liverpool aýatynyň häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň şu ýyl 580 000 hektar gowuçy meýdanynyň 1 200 000 tonadan gowrak paýta hasylyny ýygnamak gödeňine tuturýar. Türkmenistanyň hökümeti paýtaçylyk pudugyny mejbur insan zähmetinden peýdalanmakda ýyllar boýu halkara insan hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan tanqid edilýär.